arı meselesinde helki durmuş meselesine sıyırıktıramada gürlöjek gepini bilmeyen adamın bir köpçülüğün içinde avraygat bir ulolup baranok da onun gürlöjek gepini bilmek ya da öz hünerin oyunsa sen şol käze yatacak bolsaň, küýde yatacak bolsaň, haýsy toprak, haýsy gumdan aljagyny bilmeseň onu hem hünäriň ýetdigi de hünäre hem bir hyýanat etdiň bolýar. Gara şulardan ählisi şu nakylmada ýani atalar sözünde jemlenip kadiýar meni. Doğru. Elbette adamın dörediyen sözlerinin ehleti gönden göne adamın durmuşu bilen adam bilen bağlanışıklı oluyor da şu adın fikirlerini korayanımızda da arı hayatı güle barya kan deyip bizi çile arın oy fikirini aralaş bilmeyeceğimiz hem mebeden melim yönü arı etmeli işini yerli ediye sonucun edili şu avatında arın üstü bilen adamlara da şeyle öğüt ündü verilen atalar sözü olupdur. Arıya her bir zady şu kizecek canlar hem orada öz etmeli işini her kim yerine koymalı. Doğru. Onun mahsumul şu yerde şol balın arasalığı meselesi var da. Yani zahmet, hizmet meselesini atladığım bilen şol arıyın özüye bal için günne neyse menzili yol geçiyor ya da. Şunu hadaptan alımlama. Şon geçen yolunu göz önüne tutsa demek bir süyücü yınlamak için, kovuladı yınlamak için az rahmet çekip şunu kazanıp olmayanlığa maydilen olmalılar şu yerde. Hem aratlığına hem şon tüyücü olmatlığına. Onun yeni uğurlat var, gül meselesinde biz edebiyatımızda, çeper edebiyatımızda köprek katlarında bilülür olmayasa. Yani edil şu nakıllı gele ve de arayın da çıkmalı. Ve yankı deyişimiz yalı tüyücü bilen acıyın arasında katlanacak. Rahmet bilen rahmetin arasında katlanacak. Şunu vermek için bir en koyu çeperçilik serişte olup hizmet edeceğini anıp, duyup bizim halkımız şuna nakıllar öğrettirdi. Katı. Çağlar size verecek henneki sualımız yoğun bir derdi, barın mün derdi. Bu sual size öz fikiriniz beyan etmeden onu bu sual iyileştirmede koyalım, iyileştirmede el fikirde. Durmuşda her bir adam bar bolmak isleýär. Barın mün derdi diýmek sözüň manysy bolsa, durmuşyň kynçylykly ýollaryny ýeňip geçmeligini, şol kynçylyklaryň bar adamyň maňlaýyndan çykýanlygyny ata-babalarmy dünýär. Meniň şol atalar sözüni düşünüşüm şeýlerek. Yoğun bir derdi var, barın mün derdi. Meniň bu hakala düşünüşüm şeýlerek. Yoğun bir derdi var, olam diňe ýoksullyk derdi. Barlynyň bolsa, hadynasyny goramak, toplan baýlygyny tyşytly saklamak ýaly bir näçe gyzykly aladalary bar. Durmuşyň özi gyzykly aladalar bilen urşalan. Derdi her näçe köp bolsa da, ýok bolandan bar bolan ýaşy. Muňa şahyryň bu dünýäde ähli mahsusatlaryň senden sowlup geçmeýänine şükür etdiýen setirleri aýdyň mysal bolup bilýär. Yoğun yekece derdi ol. Şol yoğu yok etmekte. Yok diýilýär, yok edip barlyk bolmak. Barym näme çemlen o? Barlyň derdi ol mün zady bar, mün derden bolaýmalla. Diýeli, mysal üçin şol mün türlü bir baý kişiň gözüne getirip gördüm. Şoň her türlüsiniň çopany, eti, düýegi, ýeşegi, goýuny hakynda giden alada da. Esasy mesele näme? Şonu gorap saklamak baýlygy. Şonu awat saklamakda. Onu awat saklamak üçin hem her sana zatlamyň awatlygy gerekde. Ondan şol mün zatyň baý bolsa, mün derdiň hem bolaýmalla. Onun yoğun yeke derdi, yankı diýişimiz ýaly, yoğun şol yokluk derdi de. Onun şonu bary öwürmek, ol yeke derdi. Onun bary öwren soň ýanky müňe wakam hereket edip başlaýar da müňlerde waka. Bir göni mansyny ulanaýmaly, alaýmaly pikirleri. Onun has çorumyzy giňeldi berdi. Şol hemmemiz bir çağaly, maşgalaly adamlar bilen şu çağan ýokka derdiňi aladan gözüňe getirip
Onun çağan bolun son köpelon son ulolon son aladan gözüne getirip gördü. Edil yankı mallı mesele bir yağlı şurada bir henüz öylüşklü olmayan yeki özlerdim. Ondan öylüşklü olan son garat çağan verdi, has ulol gidiverdi, aktın verdi. Bir qatı bir canı yakımlı dertlerle yöne yankı alada hesabında yaşlıların tanıp olacaktı. Rivayete göre ilk wagtlarda bir ädikçi bardy ya, ýa-ni ädikçi diýe günlük öz gününi şol ädik dikmek bilen öz gününi dolandyrýardy. Ene ädikçiň şeýle bir barjamly goňşusy barmyşyň bolan bir güne şol goňşusy oturup pikirlendirdi. Men goňşum günlük diňe şu ädik dikip şoň bilen hem gününi dolaýar. Mende bolsa elimde bir alajygam bolsa altyn kumuşlanma gel şoňa men bereýin. Ondan soň ýyna gaýtaryp berer, oňa çenli bir adajygam bolsa öwrtüni giňetsin diýen maksat bilen ýa goňşusyny çağırdy da diýe öz pikirini goňşusyna aýtdy. Goňşusam diýe hiç tätimetdi diýe ýanka bir haltaçyk berip diýe altyn kumuşlardan berdi. Goňşusam aldy da gaýtdy diýe. Ene öýüne geldi diýe goňşus diýe näme etjen bilen ok ädikçi diýe. Bir günne onu birden owurlanaýmasyn men bunu ýyna gaýtaryp bermelip diýe ýatlygynyň aşaryna goýdy diýe. Ädikçiň öýüne diýe öňki ýa saatlygym ýokdy diýe ene diýe. Yine bir günne öýüme birden owur geläýse birden muny ýatyr kamyatda maşanan alaýmasyn diýen maksat bilen ýa daşarda bagyň düýbüne gömüp goýdy diýe. Gara şeýdip näçe o näpdi şol altyn kumuşlar diýe bu öýüne hasrat getirdi diýe de. Ondan ahyryna ädikçi muny bagly goňşusyna eltip goňşy men öňkü günüm gowy eken diýe şol altyn kumuşlaryny ýyna bermek bilen boldy diýe. Diýmek baryň bar bolanyda müň derdi bar diýilýär, onu ýerlerine goýmak gerekde. Çaraýaty berjekendeki sowalymyz ýok diýseň ýok bolar, bar diýseň galyňar. Bu sowaly ileşlerine alyp berdik. Ýok diýseň ýok bolar, bar diýseň galyňar. Bu atalar sözünde esasan şükranalyk barada aýdylýar. Ýok diýseň ýok bolar diýilende esasan hem barjymly adamlar bar zadyny ýok diýip aýdyp ertirki gününi pikir etmeýärler. Ertirki günde belki bar zadyň ýok bolmagy mümkin. Ýok bolsa da göwnüň ruhuny belen tutup rahmet çekip, rahmet soň rahmet diýip esasan rahmet çekip ýok zadyny bar zat etmek bolar. Ýok diýseň ýok bolar, bar diýsen galyňar atly atalar sözü var. Şol atalar sözüni ata-babalarymyz her bir adamyň ýaşy niýetde bolmalydygyny, gowzatlar hakynda pikirlenmelidigini aýdýar. Erde mysal üçin seniň bir zadyň bar bolsa, onam ýok diýip nalanyp gelseň, onu ol hakykatdan hem ýok zada öwrülmegi mümkin. Şoň şu gowy niýetde bolmaly. Ýok diýsen ýok bolar diýilen manysy şol. Bar diýsen galyňar bolsa, bar zadyň şükür edip, o mende şu zadym bar, nesip bol gelecekde köpeler diýen ýaşy umyt bilen şoňa seretseň. Erde senden şol özündäki bar zakynda sorap sen şonu galyň görnüşde beýan etseň, onu bar diýsen galyňar diýilen atalar sözüniň manysy şol. Bizim ata-babamız hiç asanımız ol yok diýmegini halan halk däl. Bir mihman meselesinde de kimdir birinin ýeşi düşen halatam, garaz kimdir birine kömek etmeli halatam şol yok sözüni gatyr ulanyp ýören halk däl. Onun bärde yok diýseň ýok bolar diýilmän özi şol haýyzdyr bir kişi bir şol sen haýyzdyr bir zadyna mätäç kişi ýok diýmek hakynda mukaddiýende. Sebebi sen şoňa diýeli bir çörek soran adama çörek bar çörek ýok diýmän özi sen özüňem çörekden keser diýilýän manysy bolmaly şoň. Ondan şol ýa-ni ýaşlylymyz diýetdi. Her kimiň öz bir Allah tarapyn berilýän rızkyny badyr şol berilýän zady kyskansaňyz
ertir şoň muktara azalar diýetler de. Şonu aýdyly bir çörek sen şugunky paýyň bolsa, şonu goňşyňdan gysganyp özüňe de dözmän şoň ýarysyny ertire goýsaň, onda bu kişi ýarym çöregem ýeterli ekenle diýip bütün çöregimi ýarta getirir diýetler de ýaşulamy. Şoň aly şol ýok diýmän özü bir öz çöregimi öz rızkyny kesmeň bir ýol şoň bir tarapy diýip ýani düşündirmek maksady bilen aýdylan bolmagy gat mümkin. Ondan şol bar diýenki galňar diýilýän bölegi Sahylyk meselesi. Ha, sahylyk meselesinde olmalı. Şol hatam taý diýe bir ýanky ýyle diýe tapanlarny gazananlarny paýlap diýe onuň ay günne diýe şonu näçe adama paý, näçe adama deň hiç kim öýkeletmän paýlamalar. Onuň bir gün diýe hatam taý ýada diýe şey. Indi hemme adam paýlap guturdum bolly. Indi men obadan çykjakda bir çolo ýerde şol ayalım bilen bir arkaýyna şaýynlar diýip çykdylar diýdi. Bardaryny goýup. Onuň diýe bardylar diýe bir ýanky tokaýyň gurasynda ýerleşdiler. Aýaly düşük atmak üçin diýe süpürýe diýdi ýeri. Hapasyna ýarjak bolup süpürýe aşagyndan gyzyl çykýar. Ýanky süýzäň demesinde gyzyl küýüge görünüp diýe näçe gany. Ondan sonra hatam diýdi häbi bar diýsem tutajak teleken o diýdi. Şol diýmek şol ýyle paýlan zadyň o nesse köpesse gaýdyp gelmeli. Ýylyň haýry üçin, ýylyň behfidi üçin edilen iş ol özüňe täzeden mal mülk bolup saglyk awray bolup gaýdyp gelýär diýdi ýaşulamy. Çaraga size sualymyz bulut gökde gyslamady. Bu sual söýüp pikiriňi beýan etmeden öňürde bu sual ýyleşlerimize goýulyň, ýyleşlerimize pikirde kan. Ata-babalarymyz geçmişde zähmetkeş bolupdyrlar, ekrançylyk bilen meşgul bolupdyrlar. Ekrançylyk bilen meşgul bolanjak bolsaň, onu ýer bilen işleşmeli bolupdyr. Ýerlere bir näçe ekler ekmeli bolupdyrlar. Şolar ýaly ýagdaýlarda TV hadisalar hem bilmeli bolupdyr. TV-den baş çykarmaly bolupdyr. Bulutlar bilen bagly atalar sözüniň manysy bulut gökde yslamaz. Gök diýeni bärde asman gözüne gelýär. Ýağış ýagsa, gar ýagsa ýa-da käwata bulutly hawa bolan wagtlary asmana seredende buluty görýäris. Bulut hemişe durmaýar, onu biz gowulýarys. Ol TV-gat ekrançylyk bilen baglanşykly tarapy. Indi şol atalar sözüniň adam bilen bagly tarapy hem bar, ýagny adam durmuşda şowur duran ýerde durmaýar, ol pikirler taýdanam, hereket taýdanam. Onu pikirlere mühtäp durýar, onun hereketleri bir yerden beýlekelere izler hareket edip durýar we bulut gökde gyslamaz atly atalar sözüni meniň düşünşüm şeýle. Bulut gökde gyslamaz. Bu atalar sözüniň gönü manysy, ýagny hemişe bulut asmanda ýagny gökde bolmaýardy, ýağış gar ýaganda bolýar. Göçme manyda bolsa, haýyr bir ýagşy işlep ýa-da ýagşy adamlar adamyň kalbyny gowurnaýar. Bizim edebiyatımızda bulutu häsiýetlendirenle ýazy şahyrlamy köprek şonu bir göçökçü hökmüne häsiýetlendirýärler de. Bulutlaryň göçökçüligi hakynda gürrüm ýok. Bir bulut bir ýerde hemişe duranok tabi. Şol bir neme ýomak diýerler-de epenli pulny bukýamyşyň bir gumyň içinde gömýämyşyň, gizleýämyşyň. Ayondan bir künden soň gerek çykandyr da herkini tapanok diýerler. Nire gömenni bilen ok. Onun yollaşları soraktır. Bir zat belläň, şo gömenýärinde näme bar, näil. Ay şo ýokurunda bir bölek bulda bar diýersin. Şuň aňyrsyny has giňellik gidibersem, hiç bir zadyň hiç açan belli bir ýerde durup hemişelik dälligini anladýar. Hemişelik zat ýok bir dünýäňizde diýilýän manada bar şunu. Onu galberse de şu nakılmızın özü bize bir sabırlılığı, takatlığı ödürleyen adam olup durdu. Sebebi bulut gökte kışlamayan olsa şuna yeni bir tarafından şu nakılı barıp sinan görsek yani şol yerde geçti
yani ihlas etsen, garaş bilsen, takatlı, sabırlı bolsaň, ýerde işte maksadyna ýetirsiň diýen manydan berip bolýar şundakly. Sebebi bu gökde kışlamayan bolsa ýerde işte ýagyp diýilmeli. Ýagyp diýilmek diýilýän zadyň özüm şol ihlasa murat garaşmagyň, ýa-ni sabırly bolmagyň soňuna getirýän miwesi şol. Bir halkymyzyň içinde bir göwne makul däl kişi ay bir ýagmadak bulut diýýärli diýýärler şi bir çykymsyz adamda. Onuň şoň özüm bir ýagmadak bulut ýa-ni göçeýüçi bulut bulan hemmesi bir serişde, şeperçilik serişde hökümünde ýa bir häsiýet açmak hökümünde ulanylan zatlar edebiyatda da ýöne şol buldum gökde kışlamalygynyň özi nakla girýärde we şol özüniň ýa-ni şeperçilik serişdesi wezipesini ulanýar. Şol wezipeden gönnüň şol aýdyljak pikirin, aýdyljak naklyň ýa-ni süňüne, ýüregine örilýär. Näşe edebiyatymyzyň şol oýuny barlardan, bu takynda da, ýa-ni nakylymyz hakynda da diňe naklyň manysy däl, şu ýerde şoň halkymyzyň şo söz ulanyp bilişine de haýran alyp oturmalylar. Hormatly prezidentimiz bize halkyna bir uly baýlyklar peşkeş berýär. Bir ruhy baýlyklar, ençeme eserler, ençeme kitaplar. Hormatly prezidentimizin galamynyň ýeti bolmagyny arzu edýän. Hormatly prezidentimizin jany sag, başydyk alyp barýan işleri hemişe üstünliklere beslensin. Sağ olun, çağlağa arzu olana tatıl olsun. Hemişe kahraman arkadaşımızın taýatına sizin hem alyp barýan işiňizde üstünlikleň hemra bolman arzu etýär. Ketmeňizden kemal tapyň, kahraman arkadaşymyzyň taýatyna görünmeden beşlenmeden toýdan bolsun. Sağ olun. Bizden töhütdüşümüz Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Dil Edebiýaty we Milli Golýazmalar Institutunyň esasy ilmi işgäri filologiýa ilmlarynyň kandidaty Ejegit Çareýewa. Ejegit'e gepleşmede hoş gördük. Gurumuz atalar söz dogrusyna dowam etsek, atalar söz elbetde ýylçynne iň bir ýöregini sözleriň biri, şonuň üçin sözleriň ham bir maýasy atalar sözi hem töhbetimize başlap bereli. Türkmen ýaşulsyna kulak salýan millet, kulak goýýan ýaşulyň netihatlarından özüne durmuşda yürülge etinmegi özüne bir derece bilýän milletler. Şonuň üçin atalar sözü diýilende ýa şu sözüň özüne bir pehim duýulýar da heni sözüň özü bilen tanışmakdandır. Ine şu atalar sözleriniň nakyllar bar. Şolaryň üstü bilenem biziň edi milletimiz, mehriban halkymyz asyrlaryň dowamyna öz nesil terbiýesine amalaşyr gelipdirler. Çağasyny çağa bolsun, uly bolsun, ýeri gelende nakyllardyr, atalar sözlerini jaýdar ulanmak bilen şolay diýen zatynyň hakykatlygyny berkitip gitýär. Halk döreçiligimiz şol sany nakyllar ummasyz ken. Onuň hiç ýygnap bir ýere jemläp aňyrsyna çykarýarlar. Ýöne şeýle bir etilen iş hormatly prezidentimiziň tagarlaty bilen şol her biriniň aňyrsyna dünýäni ýalmanyýatan nakyllardyr, atalar sözleriniň müňlerçesini özüne jemleýän Paýhat Çeşmesi adly ajaýyp kitabymyz bar. Biz onu tama elimiziň şagyna haýsy bir durmuşyň ugrundan bir zat gerek bolsa şo ýerden şoň jogabyny tapýar. Şu ajaýyp kitapdaky nakyllardyr, atalar sözleriniň haýsy biriniň aňyrsyn çözläp urasaň bir türkmeniň durmuşyny, ruhy dünýäsini, hemme türkmene degişli dünýäni görkezip durda jemşidiň jamiýalyýa. Ejegidence kahraman arkadaşymyzyň ýylgynymyza sowgat beren Paýgat Çeşmesi kitabynda şeýler aýdylýan söz bar. Maskalada agzyrlyk bolsa hazine gerekdir. Bu sowal söz pikiriňizi beýan etmeden öňürde bu sowal ýyleşlerimize goýulyň, ýyleşlerimizi alyp kirdekan. Maşgalada agzyrlyk bolsa hazine gerek gelýän nakla düşünşüm şeýlerek. Dogrudan maşgalanyň baş täji agzyrlykdyr. Agzyrlyk bolan ýerine döwlet hem şo ýerde, ırsgal hem şo ýerde, bagyt hem şo ýerde, döwletdirlik hem şo ýerde. Men şu agzyrlyk barada türkmen halk dörejiliginiň sahypalaryna siňip giden ata babalarymyzyň döredikden rawaýatlaryny baglanşdyrasym gelýär.
Bizim nesil başymyz Oğuz Han atamyz 6 tane oğluny ýanyna çagyryp bir okýa getirmegini tawşyrýar. Ol okýaý alyp döwýär. Ikinji okýa getirmegini hem tawşyrýar. İkinjini hem alyp döwýär. 6 okýa getirmegini tawşyrýar. 6syny bolsa hiç ýyle döwüp bilmeýär. Ine oğullarım, gördüňizmi? Sizin ýeke bolup eden işiňiz hiç mahal amala aşmaz. Egerde siz altyňyz bilelikde, agdybirlikde eden işiňiz bolsa, hemişe rawaşlyklar elter. Altyňyz birigip agdybirlikde äden-ädimiň hiç bir güç sizin garşyňyza çykyp bilmez diýip aýdýar. Maşgala döwletimiziň bir ülüşi, bir bölegi. Elbette döwletiň başlangyjy maşgalanyň agdybirliginden başlanýar. Maşgala agdybyr bolsa, onda döwlet agdybyr. Maşgala bagtyar bolsa, onda döwlet bagtyar. Maşgalada agdybirlik bolsa hatyna gerek däl. Meniň bu atalar sözünde düşünşüm şeýlerek. Ýagny halkymyz jan saglygyny hem de agdybirligi başbaýlyk hasaplapdyrlar. Adam oğlu üçin jan saglygy bolsa, maşgalasynda, owasynda, ýerinde agdybirlik, awadançylyk hökm sürse, mundan artyk baýlygam hadyna da gerek däl. Çünki ähli baýlygyňam, bagtyarlygyňam gözbaşy agdybirlikden başlanýar. Bu hakykata öz durmuş tejribelerinde öwran göz ýetiren pederlerimiz, ýaş nesillerimize agdybirligi ündemek maksady bilen şu atalar sözüni döredipdirler. Aslında da Türkmen halky agdybirlige gaty uly ähmiýet berip gelýän halk. Sebäbi agdybirligiň hemme üstünlikleriň açardygyna düşünýär biziň milletimiz. Ine şu nakylyňam döreýişi bir hili görýäňizmi? Hasam bir hili ki keskin aýdypdyr da maşgalada agdybirlik bolsa hazyna gerek gel. Ona hili bir hili bir wakadan habar berýän ýaly bolup dur. Ine şu nakylyň emele gelmegine sebäp bolan diýip aýtmak boljak halk içinde bir riwayet var. 3 tane agdybyr ýaşap ýören elti bar ekan, 3 tane erkek de onuň aýallary, eltiler diýilýär elbetde olara. Olar bir iş güýçlerini bolagatan bir gapylaryna bir saýaly taraptyň saýasyna oturyp bir çaý içip oturýarkenler diýe. Ümmülleşip, gürleşip çykandan. Bulan ýanyna diýe 3 tane adam gelipdir diýe. Olaň bir dillenipdir diýe, gelinler diýipdir diýe. Men adıma döwlet, anha biýen men inim bagyt, anha aňyrkam güýç. Biz size diýipdir, siziň adamyňyza da wepaly öýüňizde işiňiz bile bolup ýören arasda gowy gelinlerdiňiz üçin siziň ýanyňyza geldik. Size ne misleýän bolsaňyz, bugün islegiňizi biz kanagatlandyrjak, biz tap bermäge biziň güýçimiz ýetdi diýipdir. Ulasa diýe, maňa tükenmek baýlyk ber diýipdir. Onu bolýa diýipdir. Onuň ortançasam diýe, bize diýipdir, uzak ömür ber diýipdir. Ondan kiçide aýdypdyr diýe, bize maşgala agdybirligini ber diýipdir diýe. Ondan bolýa kabul berýär üçüňiň maýdanyňyz diýip, ýa gözden gaýyp bolup gitdiler diýe. Ondan çaýlaryny çyp ýanky kiçik gelinliýe bäý men dogrudan gowdat diledim, agdybirlik gowdat diýip şeýdip de içine biledip öýüne barda diýe ýanky ýaşullar öýünde otyr diýe. Törde asıl ornu şyklyýa. Ondan aýdypdyr diýe, "Oý agalar" diýipdir, "Siz her bir howluk ýaz, tiýdira gaýdyn gerek zatyňyz diýdiňiz. Innem gaty arkaýyn görnýäňizle" diýipdir diýe. Onu ýanky başda gürlen döwlet, men döwlet diýip gürlen ulular bolmaly. Ol aýdypdyr diýe, "Biz döwlet, bagyt, güýç hem de agdybirlik biz dördem dogun, biz bir-birimizden aýry gezendok. Biz mutama birimiz nirde bolsa galanamyzdan şo ýerde" diýipdir. "Sen agdybirligi allyň özüň üçin, biz hem saňa berdik ony, indi biz ondan aýrylyp gitjek ýerimiz ýok" diýipdir diýe. Ine şundan görýärmi? Hadyna gerek gelýän söz we ýanky. Bir hil gerek gelýän de bir hil keskin aýdýan ýaly bolýar da. Şunuň aňyrsynda şunuň ýaly bir waka ýatandygy üçin şo wakanyň jemin-jemläp aýdyp berýär da. Maşgalada agdybirlik bolsa hadyna gerek. Hadyna bagtyň, döwletiň öz-özü gelýär diýe agdybirlik bolan ýeri. Ine şunu ýalrak manysy bar bolmaly. Aslynda da bir agdybirlik iň ulug işdi. Şonuň üçin biziň özümizden ullardan eşdiýän gurulmalarymyz bar da, çağa wagtymyzda eşdiýärdik. Agdybyr boluň, dogan jygy bilen dam agdybyr boluň, egerde siz gowuklaşdyňyz galmaga etseňiz, onu gelýän ırskalam siziň gowukmadan gaçarmysyň diýilen ýaly ynançlara men ilçinde ýaşaýar. Ejegden size berjek enneki sowalymyz, ýylyň güýji, siýliň güýji. Siz bu sowala jogap bermeden öňürti bu sowal ileşler bilen däl pikirdekan.
iyiliğin gücü, siyiliğin gücü. Bu atalar sözünü menin düşünüşüm şeylerek. Bu atalar sözünün manisi ağzıverlik bilen göz gönü bağlanşıklıdır. Çünkü iyil ağzı bir bolup, birleşip bir işin başını başlanlarında ol işin yerine yetirilmeyen galyan pursatları bolmandır. Şonun üçün hem iyiliğin gücünü ata babalarımız dağdan qaydayan siyiliğin gücüne deňäpdirler. Halkımız ozaldanam bir adam bir işin başını tutsa ol öňü bilen ýaşuly neslini, iyil gününi çağırıp olar bilen maslahatlaşıp, geňeşip iş tutupdyr we şol iş mudama şowluluk bilen tamamlanypdyr. Iyil gün bolup agzybirlikde edilen işin çekilen zähmetin hödüýür hem aýratyn lezzetli bolupdyr. Halkymyzy agzybirlige ündemek maksadynda şu atalar sözü döredilipdir. Iyiliň halkyň güýjüni, siyiliň güýjüne deňätdirler. Siyiliň güýjüniň uly öňünde durup bolmaýşy ýaly halkymyz agzyber bolsa, onu olaň öňünde hiç bir güýjüň durup bolmajagy barada aýdylýar. Magtymul atamyzyň şu oşkusyny aýdasym gelýär, köňüller, ýörekler bir bolup başlar, tartsaýgyn erer topraklar daşlar, taýar bir suprada kılınsaşlar, götürler oluk Türkmenin halkımız, milletimiz agzyber bolan ýagdaýyny onu hiç bir düşman onu boyun edip bilmeýär. Meniň şu atalar sözüne düşünşüm şeýle. Iyiliň güýji, siyiliň güýji diýilýänem ýene de uly ýylyň agzyberligi, uly ýylyň birligine barýata aňyrsy. Siyili köpimiz görenim ki ýadaýlar bar, joşguny ýagşýagan laýtada daglyk ýerlerde siyil gelýärdi. Şo siyiliň öňüne jaýmy, malymy hiç zat durup bilen aksyryp süpürip alyp gidýär. Onuň iyiliň güýjüniň siyiliň güýjüne deňelmegem şol ýaňy köpçüligiň güýji, agzyberligiň köpçüligiň güýji hiç zatdan yeňilmedek, hemme zatdan güýçli diýen manysy bar da. Şuna kılıňam aňyrsynda şeýlerek bir riwayatda elbetde ýyleşlemedi, oňa meňdeşirek riwayatlary köp emestendirler. Aslynda riwayatlaryň özü bir-birine golaýrak telim hili nusgada da bolup bilýär. Sebäbi onu her aýdaçy bir hili aýdylýan riwayatda görä bir owaň adamlaryna diýär, dagy tegrägine owaň adamlaryna diýär, bir şu dagdan gelip diýär, bir ajdarha gün bermeýän eken diýär. Ay marlaryna gitmek mi, beýle gitmek mi? Şunun ýaly bir adar berýän ýörýän eken diýär. Ondan şol owanyň adamlary üýşüp ýaşullar bir karara gelip gelin diýerler, biz beýtişip ýörmäliňde biziň bir etermen oglanmamyz bar ahyry şu ajdarhan garşysyna bir adam iýereliň bütün iýilimiziň adyndan şolum baryp ajdarha bilen ýeňip şon bizi şo beladan dynarsyn diýerler. Ondan bolýa edip içinde has bir batyr etermen hem beden taýdan güýçli bir ýigidi saýlaýarlar, oňlaýarlar, ýaşullar bütün iýil bolup ondan gidýär, barýada diýär, şol ajdarhan gogogyny tapýar, dagyň jülgesinden. Ondan diýär, munyň bilen bir alym merdimli sögüşýär diýär, ahyry ýeňýär. Ýeňýär diýär, muny ajdarhan öldürjek bolýar bolýan, ajdarha diýär, sen dur oglan diýär. Sen niýe güýçli ekeniň diýär, meni helekleme diýär. Özüň ömür diýär, ýagdaýlarak ýaşaýan ekeniň diýär. Men saňa kän altyn kümüş bereýin, men niýe bir giden hazynan saklap ýatyr. Şu ýerde yer gelen aýtsak aslata erteklerde, desanlarda şol hazynany saklayan ajdarha hakyna kän aýdylýar, ajdarha bolan ýerine hazyna bir hili ikisi bile gelýär tamam. Men niýe kän altyn kümüş diýär saňa bereýin diýär. Eltip bereýin öýüňe her näde adal berse ýenelteýin seni hiç hor etmeýin diýär, goýbermen diýär. Ondan biýen bolýar, onu el plan setinde koymen kıtır şey gepleşip gaýtýar diýär. Bir gün garaşya, iki gün garaşya. Ay görse diýär, gelenak bolun telemun garaşdy gelenak bolun ýamaşgan gaýtdy diýär üstüne. Sen näme diýär? Diýen sözüňde durmadyň diýip asylýany barandan ýem gaharlyp ýamaşgan ýapyşýar da onu. Ondan indi görüşip ugrýarlar, uruşup ugrýarlar, onu ajdarha muny ýeňýär diýär. Ýeňýär diýär, men helakly çyk bolýar diýär, ýaňky oglany. Onu aýtýar, bolýar diýär, men senden aman soramok diýär, helakleme diýmeýin diýär. Ýöne sen bir zat aýt diýär, näme üçin öňkü gelemde men seni ýeňdim diýär, bu gedege men ýeňildim diýär. Şoňa düşünsem bolýar diýär, helaklemediňden öňürti diýär. Onu ajdarha aýtýar. Aslynda da ajdarha bir hil akyllylygyň nişany hökmüne erteklerde gelýär, gata akylly bolarmyş diýilýär. Sen niýe öňkü gelende diýär, bütün iýiliň adyndan geldiň diýär, özüňem diýär, iýiliň behwidi üçin geldiň diýär. Şu tutuş owamyda
azar bermesin bizim ovamızı dertten alatadan dinarayınıp iyilin alatası bile gelin diye. Şu vaxt senne diye şu seni anam edip iyi veren ehli ovadaşlan iyilin gücü senne yığınanıptı diye şolun adından gelenin için niye. Ahaydır bolsa diye sen özbek bitin için gelin diye özüne bayılıp eltmenim için harlanıp gelin diye. İnne senne haydır diye bir adamın uyucu var diye. Bir adamdan amazdır hayın ilmedi ahir hiç açan diye. Ana iyilin uyucu, fiilin uyucu değil ya nakalar şun yalarak rivayetlen üstübülenem has anıp düşünüp bolyadı. Sebebi iyil ağzını bir yere birleştirenle olan önüne hiç duracak zat yok diyedi. So yine de biyim ağzı birliği ulu iyilin birliğine var yadı. İyilim günüm bolmasa? Ayım günüm doğmasın. Kat doğru. Ece deyince size verecek indiki sualımız at basman diyen yerine mün basar. Bu suali ileşlerimde elbip kırdı efendim. At basman diyen yerine müň basar. Ine şuna kılın manisyna men düşünşüm adam ke halatda öýkeli ýa-da hargazaply bolanna şu bir zat etmerin ýa-da bir ýerek barmaryn ýa-da basmaryn diýen sözleri ulanya. Şoň üçin şol adam azajyk bir geleceğini gödegine tutup şuna kıl bize durmuşda her hili ýagdaýlaryň duş gelýändigini hem de şo ýagdaýlar hem öňünden gödegine tutup özüňi erketmegi başarmaklygy hem de kanagatly bolmaklygy öwretýär. Şuna kıla men düşünşüm şeýler. At basman diyen yerine mün basar. Bu atalar sözünün manisi göçme mana eýe bolmak bilen esasan hem çeper edebiýatymyzda, epostlarymyzda, yazıcılarymyzyň romanlarynda, powestlerinde köp duş gelýär. Aslında bir cümlede ymgyr manyny jemleýän atalar sözleriniň köpsi ösümlikleriň, hayvanlaryň, kuşlaryň üstü bilen göçme manyda halkymyza ýetirlipdir. Ýagny bir adam bir owa ýa-da şähere baranda ol ýeriň ýaşaýjylary bilen tanışyp dostlukly gatnaşyk ýola goýmaly. Sebäbi durmuşda her hili ýagdaýlaryň gawat gelmegi, bir wagtlar şol baran owaňa ýene de barmagyň ýa-da şol adamlar bilen ýene de duşmagyň mümkin. Şonuň üçin hem nire barsaň, nire de bolsaň hem şol ýeriň adamlary bilen dostlukly gatnaşyklar ýola goýmaly. Dostu dogan edýän, iyli edýän, mukaddesligiň hoş sözlerdigini öz durmuş tejribesine synan ata-babalarymyz şeýle atalar sözlerini döredipdirler. Şu yerde bir zata maktumuli üns vermeli. Nakallarymyzyň bir topary ýarty bölegi aýdylýar da ikinji bölegi aýdylman galýar. Okuyucu ödüne goýulýar. Okuyucuň ödüne goýulýar. Ondan has dili senaly gepе çeper adamlaryň ikinji bölegini bilýär elbetde ýeri gelende aýdýarym. Ine şu Paýgaz çeşmesinde de bir nusgasy berilipdir. At basman diýen ýerine müň basar, iş düşmen diýen ýerine müň düşer diýe. Ine şuna kılıň manysy näme? Şeýle aýdylýar ýyl için onu. At basman diýen ýerine müň basar, at basmasa taý basaram diýilýär. Munyň manysy bir yerde bir iş edende şol işi bir misal üçin aýtaly bir ýola çykdy diýädi biri bir alys ýola bir işi bilen bolup ay adamçylykda barýan ulug döwülýär ýa tüpüsde bir suwsuz horlanýarmy şunuň ýaly bolandan soň ay bir horlany birak barçak ýerine baryp gidip gelýärdi way inni kilemen şol uluga minmen ýa bolmasa şo ýere men inni gaýtyp gitmedi ýaly boldum diýip käýnýärdi bolaýanda da adam käýnen. Ondan derrew diýendirler. At basman diýen ýerine müň basar. Beýdime, ähdetme diýendir aslynda da ähdetmek halana nokta türkmençilikde. Sen sebäbi etil atyň at öýde basman diýen ýerine onuň esasy çylawy erki eýesiniň elinde de. At basman diýen ýerine de eýesi elsi hukman barmaly basmaly bolýar öz erkine ýören nokta atyň öýdi. Adamam etil şoňaly akwalyň seni haýsy köçeden getirjegini, haýsy ýoldan eltjegini adam bilip bilen nokta. Etmen ýene işiňe meni etmeli bolaýmagy mümkin. Şoň üçin iş düşmen ýerine müň düşer diýär bir hili sen şol zaty etmenlik söz verme ýa-da bir ýerde bir käýsen beýlek bolsaň gapyňy ýapyp şarkılatyp gaýtma sebäbi ýene işiň düşmegi mümkin. Akwalla adam bir durmuş her hili ýagdaýlar bolýar. Ondan munyň ýene bir ýagdaýy bar, mysal üçin ýaşlykda bir dergärçiligi öwrenen ýigit diýip aýtaly. Haýsy närim bolsa bolýar.
Ondan bir soňam hökümet işine giriýär, ýankydergerçiligini etmäge de elim degene duruny tutuş ustahanasynyň içinde kurallanmaly, enjandanmaly. Ondan aýşulara men işletmem ýokla diýip aýyrjak bolýar. Satjak meýber nemetjak bolýar bolen şonu ýaly bolandan garry atasy ba bolsaýdy. Degme saňa diýe otsuslýamy dursun diýe. Ay men öňsüň ulanjak gäle bolar diýer. At basman ýerine müň basar. Ulanarmy, ulanmagy mümkin. Bir däkmet ruhsatyna çykaryň bar, hormatly diňjalsa çykaryň bar. Ýene bir dolanyp gelmegi mümkin degme. At basman ýerine müň basar. On soňam diýe at basmasa tay basar diýipdirler. Sen bolmasaň ogluň ýetişip gelýär, belki ogluň ulanar. Şoň üçin dursun, saňa şoňda ýany ýoga diýe. Diýmek, sen ýören ýoluňdan özüm ýöremen o diýip ehdeteniň bilenim birinji bilen özüňe ehdetmeliler. Özüňe barmagyň mümkin. Ýöne bolmaýyny sen çağan barmagyň mümkin. Ine şunuň ýalyrak bir durmuşda bolup duranrak zatlaryň esasyna dören nakil bolmaly. Gattory. Her bir adam her bir işi etjek bolanda ulgurlamalary bar, öwtünde görýän nakil bolup durda. Umma mana aýtylanda ýören ýoluň gömmeler, açylga peňi gat yapmaly. Yapmaly. Esasat ulgurlamalary deňede şol her bir zatdan gowy netije çykarmak her mämide maksat. Hem ýene gaýdyp barmagy ýol goýmaly. Uruşdöwüş uruşmagy ýerişmagy ýer goýdyr. Men belki. Gattory. Ejderence sebejekinde ki sowalmaz geliniň gellisi ogluň bollusy. Geliniň geldisi, ogluň boldusy. Bu atalar sözüne düşünşüm şeýlerek. Her bir maşgalada ogul ýetişdirip, onu öýermek, gelin edinip aktyk söýmek, olara gowanmak her bir türkmen maşgalasynyň uly arzuwy. Şol sebäpli hem türkmen agy gelin getirende toýu gaty uldan tutýar. Türkmen toýuny ähli däp desurlaryny berjaý edip, ýokary derejede tutmaklyk bolsa, toy sähädi belenden günden başlanýar. Toy sähädi belenden öýe gelin gelip düşýänçe, toýu bir kemsiz sowulýança, toy tutýan adam toy aladalary bilen başagay bolup arkaýyn ýatyp turup, rahatlanyp, ýynjylyp oturup bilmeýär. Ähli toy däp desurlary bolmalsy ýaly bolandan soň, toy tutýan adamyň üstünden agyr ýük aýrylan ýaly bolýar. Öýe täze gelin gelip, täze maşgalada ýaşap başlansaň, öwrenşenseň, ol geliniň toýludygy, ene bolmagy taýlanýandygy barada habar eşdilenseň, ýene de alada başlanýar. Ähli öýdäkiler ol geliniň gowresindäki çağanyň sagdyn bolmagy üçin alada etýärler. Agyr ýük götürtmeýärler, iýip içişine esewan bolýarlar. Bir söz bilen aýdanmyzda çağadyk dünýä eýnänçe gaýnene, gaýnata, geliniň ýan ýoldaşy, ol aladanyň aşagynda galýarlar. Durmuşyň göli, buşçysy bolan bäbejik sagdynja bolup dünýä eýnen soň, öýdäkileriň bar aladalar aýrylyp, ýene de toy tutmaga taýlyk görýärler. Ine şeýle maşgala aladalaryny göz öňüne tutan ata-babalarymyz şu atalar sözüni bize miras goýupdyrlar. Şunu nakalam dolu aydanda gelinin gellisi, oğlun bollusy agyr yatan hastanan bir tirsegine galdyrarmyş diýe. Öýüňe ýesi, ýurda ýesi ogul hasaplanýar türkmençilikde. Ýa bolmasyn gelin gelennäki dawaranyna türkmen gaty uludan tutýar, hemmämiz görüp ýördi. Şowhun bolup gelinançy gelini alyp gelenne tagy bir hili özüň küdälle hol goňşy bolamyň ki hatta o köçede bir kesekreň kim bolsa bir begenip iyinin tıglak gitýändir şolaň sesine begençiňden ýaňa. Ýem diňe gelinne der, gelýär musyny bolanna. Şol hawa. Ýem gudawarlyk diýilenne näýem baryp ähli ýakynlaşdygarnaşlar, goňşy bolamlar bizden näme kömek gerek? Şu bir uly işde, şunuň bir goşan dedesi gelýär, her kim golloýa, oňloýa şonu. Ine şunuň ýaly bir möhüm waka bolup durýar türkmeniň durmuşyna gelin edinmek bilen oğlun dünýäge inmegi iň uly begençli waka bolup durýar. Şoň üçin şol iki waka ýüze çykanyna hatda diýe bir ýatan bir sır kowam diýe bir kuwatlanyp tirsegine galýar diýär. Şoň üçin aýtýarlar geliniň gellisi, oğlun bollusy agyr ýatan sır kowam bir tirsegine galdyrarmyş diýerler. Sebäbi şoňa ruhdaýdan kuwat berýär-de, he gellimi diýip
bir tirteğine kalanı duyman galya diyede. Ruhu kuvvet şoňa bedenine güç berýär. Gat doğru. Son şuna maýdylýanlar gaýyd göwüň holşy owul döwlet başy diýilýär. Elbetde begençlik habarlar adamyň ykbalyna gönden täsirini ýetirýär. Şol begençlik habar eşden adam şoň ähli işi uğruna bolan ýaly. Hemem hiç ýer onda ýadolugam ýok ýaly. Garat begençlik habar adamlaň ruhu dünýäsine iýmit bolup durýar. Anha paýhas çeşmeti, paýhasly pikirleriň bir çeşmeti, munyň haýsy şol akkyn çeşmeniň haýsy damjaçygyny alyp aňarsyny ýerlap otursaň türkmeniň durmuşy, ruhy, ahwalatlary hemme zatlaryny bir çözlek edip oturmaly. Aslynda şolarda bir ikaga sözdür bolýan, şoň aňarsyna bir dünýä ýalymany bar. Şeýle biziň medeni, milli mirasymyz gaty güýçli, köp taraply, çoňur, baý milli mirasymyz bar. Şunun ýaly milli mirasymyzy jekmejek öwrenmäge, ilmi taýdan esaslandyryp çözlemäge ähli mümkinçilikler döredýän hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan ýyl ýurt bähwetli işleri mundan beýlegen rowaşlyklary beslensin. Sağ olun ejeýän ardy bolan taýyr bolsun, hemişe gahryman arkadaşymyzyň taýyryna görülmedem, eşdenmedem toýdan bolsun. Siziň hem alyp barýan işiňiz üstünliklen hem raýol monardy ötýär, ketmeden kemal tapyň. Sağ olun. Mehman vatandaşlar, Atalar Sözü Gepleşigimizin himayetkäri Avreli Mebel Hususy Kärhanaty. Biz Avreli Mebel Hususy Kärhanatynyň işgärlerine köp sag bolsunmy aýdýar. Edi vatandaşlar, gepleşigimizin ahyrına size ýene bir gedip dünýädäki ähli gowluklaryň, insan kalbandan çykan mehr muhabbet sözleriň ähletiň size hemra bolmagyny arzu etýär. Kim görüpdir zähmet çekmän bu bagty, bu gadyndan gelýän durmuş adaty diýilýär, siziň çekýän zähmetiňiz durmuşyňyza bagyt nuruny çaýtyn. Dağlara çykan bulutlar kimin ykbalsyzy belentlikden belentlige götürsün. İmtihan başynyň täze bolan jantaglyk mydamatyda hemra bolsun. Tanawatanaşlar ana şeýle ýaşy arzuwlar siziň her biriňizde ýollap, bizem siziňle hoşlaşýar. Hoşda bolun.